Şol wagt birnäçe adam gelip Pilatın celilellere edenleri barada İsa habar berdiler. Pilat olaryň käbirini öldürüp, olaryň ganlaryny kesip duran gurbanlyklaryna goşupdy. İsa şeýle jogap berdi. Şeýle ejir çeken bu celilelleri beýleki ähli celilellerden has köp günäli hasaplaýarsaňyzmy? Elbetde, ýok. Emma toba etmeseňiz, siziň hemmäňiz şolar ýaly helak bolarsyňyz. Ya Siloam minarasy üstlerine yıkılıp ölen 18 adam ýadyňyzda dälmi? Eýsem şolar Ýerusalimdäkilerden has köp ýazyklydyr öýdýäňizmi? Elbetde ýok. Emma toba etmeseňiz, siziň hemmäňiz şolar ýaly helak bolarsyňyz. Onsoň İsa olara şu tymsaly gurrun berdi. Bir adamyň bagyna biti oturan bir incir agacı bar eken. Ol gelip ondan miwe atarýar. Ýöne hiç saat tapmaýar. Ol bagwana. Men 3 ýyldan bäri gelip bu incir agajyndan miwe gözleýän. Emma birini de tapamok. Onu kesip taşla. Ol näme biderek ýer tutup otyr, diýär. Emma bagwan oňa: "Agam, oňa bu ýyl hem degme. Men onuň töweregini gazyp dökün bereýin. Geljek ýyl miwe bersehe ne ýaşy. Bermese de onu kesip taşlarsyň," diýär. Bir sabat günü İsa sinagogalaryň birine halka öwredýärdi. Ol ýerde 18 ýyl bäri içinde hassalyk ruhu bolan bili bükük bir aýal bardy. Ol iki eplenip asla dikelip bilmeýärdi. İsa onu görenne ýanyna çagyryp, "Naçar, sen çekýän ejirlerinden halas boldun," diýdi. Onsoň İsa ellerini aýalyň üstüne goýdy welin, ol şo bada dikelip Hudaýy şöhratlandyrmaga başlady. Emma İsa'nın hassa aýaly sabat günü şifa berenne gahary gelen sinagoga başlany halka ýüzlenip işlemek üçin 6 gün bardyr. Şifa tapmaga sabat günü dälle başga günlerde gelin, diýdi. Rep İsa hem oňa: "Ey iki ýüzlüler, siziň haýsy biriňiz sabat günü öküdüňizi ýa eşeğinizi ahyryň başyndan çözüp sowy ýakmaga äkitmeýärsiňiz?" Bu aýal 18 ýyllap şeytan tarapyndan baglanan Ibrahimyň gyzydyr. Eýsem sabat günü bolan üçin ol bu zynjyrdan azat edilmeli dälmi? diýdi. İsa bu sözleri aýdan wagty oňa garşy çykanlaryň hemmesi utandy. Halk bolsa onuň edýän ajaýyp işlerine begenni. Onsoň İsa: "Hudaýyň şalygy näme meňdeýär? Ony näme meňdedeýin? Ol bir adamyň öz mellegine eken garçysa tohumuna meňdeşdir. Ol ösüp agaja öwrülýär. Uşlaram onuň şahalaryna höwürtke ýasanýarlar," diýdi. İsa ýene de söz açyp, "Hudaýyň şalygyny näme meňdedeýin? Ol hamyrmaýa meňdeýär. Aýal 3 kersen uny birje bölek hamyrmaýa goşsa da, tutuş hamyr çiýşýär," diýdi. İsa Ýerusalime tarap gidip barşyna şäherleriň, obalaryň içinden geçip adamlara öwredýärdi. Bir adam ondan: "Ey agam, halas ediljeklerin sany az bolarmyka?" diýip sorady. İsa olara şeýle diýdi: "Men size diýärin,
dar kapıdan girmege çalışın. Sebebi köpler bu kapıdan girmege can ederler, emma başarmazlar. Öy esi turup kapıyını kulplanna siz daşarda kalıp kapıyını kakarsınız ve ağa bize kapıyını açayda deyip yalvararsınız. Ol hem size, men sizi tanamok, nireden geleninizi de bilemok deyip cevap verer. Şonna siz, biz senin bilen iyi biştik. Sen köçelerimizde bize sapak berdin diyersiniz. Emma ol yine de, men sizi tanamok, niredendiňizi de bilemok. Yok bolun yanımdan, ey ervetler deyip cevap verer. İbrahim'i, Ishaq'ı, Yaqub ve ähli peýgamberleri Hudaýyň şalygyna, özüňiziň bolsa daşary kowlanyňyzy gören wagtyňyz ol ýerde ağlama hem diýişgijama bolar. Gün nogardan, gün batardan, demir gazykdan, gün ortadan adamlar gelip Hudaýyň şalygyna saçak başyna oturarlar. Dogrudanna ilkinciler boljak, soňkular bar we soňkular boljak, ilkinciler bar. Şol wagt käbir fariseýler gelip İsa, bu yerden çıkıp başga ýere git. Herod seni öldürmek isleýär diýdiler. İsa olara şeýle diýdi: Gidin-de ol tilke aýdyň. Ine, men bugün we ertir arwah jynlary kowyp şifa bererin. Üçlenji güni işimi bitirerin. Emma şonna da men bugün ertir we biri gün ýol ýöremeli. Sebäbi peýgamberiň Ýerusalimden daşarda ölmegi bolup biljek zat däldir. Ey Ýerusalim! Peýgamberleri öldürýän, özüne ýolananlary daşlaýan Ýerusalim! Toň öz jüýjelerini ganatlarynyň aşagyna ýygnaýşy ýaly, men hem ençemegedek seniň çağalaryny ýygnajak boldum. Emma siz muny islemediňiz. Ine öýüňiz haraba öwrüler. Size şunu aýdaýyn. Rabbiň adyndan gelýäni alkyş bolsun diýýän çäňiz meni gaýtadan görmersiňiz.